Maru vilayetinin käbir etraflaryny paýta ýygynmaçlaryny we büdjet işgärlerini eýýämden goşmaça zähmete taýýar bolmalylygy duýduruldy diýip Azatlygyň habarçysy habar berýär. Ýygyn möhküminiň başlanmagy bilen hökümet işgärlerini paýta ýygmaga taýýar bolmalylygyny aýtdylar diýip Mardak habarçymyz aýdýar. Onun sözlerine göre geçen yıllardaki hali hökümet işgärleri bu ýylkem öz deregini paýta ýermek üçin adam tutmaly bolarlar. Paýta ýygymyna taýýar bolmak diýmek odal hökümetiň edara kärhanalaryny işleýän işgärleriň paýta gedekleriniň kesgitlenmegini aňladýar diýip adynyň aýdylmalygyny soran Magarif işgär Azatlygyň habarçysyna gurrun berdi. Onun tasdiklamagyna görä özü paýta gidip bilmeýän adamlar deregini adam tutýarlar ýa-da edara başlyklaryna her paýta gün üçin 20 manat meçörüni pul töleýärler. Şol ruwatda ol ýerine adam tutan işgärleriň hökman işe çykmagynyň hem şert bolup durýanlygyny belledi. Eger paýta ýygymyna ýatymlyk gitmeli bolsa, onda tölenmeli puluň meçöri köpelip 300-400 manada çenli baryp ýetýär diýip ýaşyl morlama aýtdy. Eger öz deregiňe paýta ýygyjak adama pul töläp bilmeseň, paýta özüň gitmeli bolýarsyň. Öden bu işi begeni etmeli. Eger sehel nägilelik güllerseň, ardaňy ýadaý diýerler diýip bu praktikany radionyň habarçysy bilen awtobus duralgysyny söhbetde bolan başga bir büdjet işgär hem tasdik etdi. Synçylar paýta ýygymynyň mezur zähmetiň saklanyp galmagyny, sowet praktikalarynyň saklanyp galmagy, bazar gatnaşyklaryna geçilmeligi bilen baglanşdyrýarlar. Şol ruwatda owa hojulugynyň dolanýaryş krizisi gaýtaklaýyn hökümet ýolbaşçylary tarapyndan hem boyun alynýar. Mysal üçin Prezident Gurbanuly Berdimuhammedow geçen ýylyň sentýabryna ýapylyp dikeldilen Halk Maslahatynyň ilkinji mejlisinde 10 ýyldan gowrak dowam eden owa syýasatyny täzeden bolsa, öňkü prezident Sapar Murat Niýazow 2006-njy ýylda öz täze owa syýasatynyň netijesi bolanlygyny, paýta ýygymyny dowam edýän gözboýugçylygy dolýan boyun aldy. Edaralary, çağalary ýene öýde gaýdýan, Alman. Olardan netije ýok, näme endi? Kim baryp otaýdy paýta ýa gaýtyp gülüşip gaýdýar, edaralary ýapýan, işim ýok, hem gözboýugçylyk bolup.